Ine hormatly watandaşlar, biz OON-yň ýanynda ine mitinge başlaýas, proteste. Şu ýerde ine Türkmenistanyň wekili Kakmyrat Gurbanowyň predstawiteli bar. Ine biz Bütindünýä jemgyýet gurluşynyň öňünde hemmämiz dur. Ine biziň prezidentimiz OON-yň öňünde özüni ýaňky görkezip bizi biziň bilen manifestasiýa edýär. Hormatly watandaşlar. Şu ýerde OON-da häzir 47-nji sessiýa gidip dur. 47-nji sessiýada şo ýerde adamlar ýaňky her döwlediň wekili bular Türkmenistanyň hem wekili bar. Bular adam hukugy boýunça hemme problemalara seredýärler. Türkmenistanyň problemasy şu meselede şul ýygnakda seredilenok. Gynansakda. Indi şonuň üçin biz bärik geldik. Bütin dünýä jemgyýetini bütin dünýä jemgyýetiniň ünsüni çeker ýaly. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow biziň bilen şu manifestasiýany geçirýär. Özüniň diktatorlygyny görkezýär. Ondan arz-şikaýat ýok paka. Bu ýerde häzir ýagyş ýagyp dur, ýöne ýagyş ýaganda-da adamlar gelýär, görýär, gidýär. Ine, size meýdanam görkezeýin. Ine şul ploşadka ýörite manifestasiýa, protest geçirmäne. Ine şu ýerden girelge bar, ýaňky nämä girer ýaly. Birleşen Milletler Guramasyna girer ýaly. Ine, şolam Birleşen Milletler Guramasy şol. Ýazylgydyr. Ine, şul edara. Şu ýerde häzir 47-nji sessiýa gidip dur. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukugyny, adam hukugyny goramak boýunça geňeş gidip dur. Şoň 47-nji sessiýasy. Indiki 48-nji sessiýasy Nýu-Ýorkda on bäşinji sentýabrdan otuzynjy sentýabra çenli geçer. Biz Nýu-Ýorka-da barys, ine, şul manifestasiýany dowam etmek üçin. Ine Berdimuhamedow na fone Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde. Ine şu ýerde stul bar ýörite. Ine Berdimuhamedowyň stuly. Ine şu stuluň bir aýagy kesildi. Serediň, üns beriň. O diýmek, Berdimuhamedowyňam oturgyjy ýykyljak bolup dur. Serediň. Şu uly oturgyjyň aşagynda Berdimuhamedow eýýäm. Eýýäm oturgyçdan ýykylyp, oturgyjyň bir aýagy ýykylyp, şoň aşagynda eýýäm Berdimuhamedow bize seredip dur, diktator hökmünde. Ýene-de men size şol Birleşen Milletler Guramasynyň jaýyny görkezýän. Ine şo ýerde geçýär, ýaňky adam hukugyny goramak boýunça geňeş geçip dur. Şol geňeş hemme döwletleriň wekilleri bar, şo ýere gatnaşýan döwletleriň. Türkmenistanam bar şonuň içinde. Ine bir adam gelip surat alýar. Häzir görer bu kimkä? Ýa nemäň işgäri bolaýmasyn? Türkmenistanyň posolstwaň ýa kim bilýär, bilemzok kimdigini. Suraty düşen bolýar, alan bolýar. Aý alsyn. Olam gerek, olam biziň watandaşymyz. Şunuň bilen men ikijik efirimi gutarýan wagtlaýynça. Soň dowam edip aýdaryn. Ýagyş ýagyp dur, ýöne problema ýok.